Şupurtotdan yetip gelen täze ýyl bayramy bilen 2025-nji ýyl bilen bütün türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahrman terdarymyzy hemem Ata Watan Media toporny täze ýyl bayramy bilen tüýdürümden gutlaýan. Ýurdumyz parahat bolsun, ilimiz awat bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Yetip gelen 2025-nji bilen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzy, Türkmenistanyň belent mertebeli prezidenti Arkadagly Gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürümden gutlaýan. Oy 2025-nji ýyl her bir oja we her bir insana bagyt ýyly bolsun. Biziň sunudymyzyň, medeniýetimiziň hak howanlarlary, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Oy Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. Şol täze ýyl bayramçylygy her birimiziň iň çağalykdan, iň söýüp garaşan bayramçylygymyz. Şol täze ýylla Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahrman serdarymyzy tüýsürümden gutlaýan. Şeýlede türkmen halkymyzy bosagyda duran 2025-nji ýyl täze ýyl bilen tüýsürümden gutlaýan. Goý täze ýylla her bir öýde, her bir ojakda çağa gülküsi ýanglantyrsyn, agdy birlik, jan saglyk höküm sürsin. Sungatın hak howanlar Gahrman Arkadagymyz, Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işler mundan welem rowaj alsyn.